Indi gider men eý pany dünýeden aw. Indi gider men eý pany dünýeden aw. Şa Huseýin gadyrdanym goşuny Tagapyl kyldym men seniň ýanyňda ýa Şa Huseýin gadyrdanym goşuny. Aw, kahwa peleňeý rakyplarny güldürdi. Häw, bady-hazan ýapraklarymy soldurdy. Howaryşlar indi meni öldürdi. Şa Huseýin kadyrdanym bolsun. Din üçin janyňa jepa kylgyjy, Jennet içre weý zowky sapa kylgyjy, Ýa biziň bilen ähdi wepa kylgyjy, Şa Huseýin kadyrdanym bolsun. Kahwa pelek-eý, bize agyr işleri gaýyrdy. Äw, Alla bize weý şeýle kysmatlar burdy. Meni senden, seni menden aýyrdy. Hurra diýer kadyrdan muzindi. Hurra diýer ýan ýoldaşym o şindi. Howaryslar indi meni öldürdi ýaw, Şa Huseýin kadyrdan özün. Ýene hurra ýedi howarşy emedekläp öldürip özi sekizinji şehit boldy. Hurra şehit bolandan soň Pasyl diýip bir ýigit Huseýinden rugsat alyp suwsuzlykdan jigeri köýen ýigit eken. Derýanyň goragyna garamazdan özüni aty bilen şok suwa tarap gurduryp, näme-de bolsa suw içip bir ölsemem suw içip bir öleýin diýip baryp, agzyny suwa uranda howaryşlar arka tarapyndan hanjar sokup, muny hem şehit etdiler. Iki musulman bolup baryp alar boldular, any hem şehit etdiler. Indi Haşym diýip Omar Saad atasy o tarapda howaryşlara serkerde eken. Ýaýçylaryň baştutany Omar Saadyň ogly Huseýniň dosty eken bäri tarapdan Haşym çykdy. Omar Saada gygyrdy öz atasyna tarap, Eý Omar Saad! Sen Sahy Saad Wakgasyň hak ogly dälsiň sen diýdi. Sen Sahy Saad Wakgasyň hak ogly bolanlygyňda diýdi, Huseýne myn ýaly jebir etmezdiň sen diýdi. Sebäbi Hazreti Aly bilen nähili dostlukda gatnaşan Sahy Saad Wakgas. Sen Huseýne myn ýaly jebir etmeli däldiň. Onsoňam diýdi, bir galypdan iki hyş dörär. Biri mähraba meňzär, hyş diýdigi ýaňky kerpiç. Biri mähraba meňzär, biri haraba. Sen şo haraba meňzäni diýdi. Eneň seni harabzadadan alypdyr. Bu seň üçin bolsun diýip arkasyndan ýaňky sagdygyndan, ýaý salýan sagdygyndan bir oky çykaranam ýaýyna gezäp, çekibräk atasyna sypdyrdy welin, öňünden ýedi howaryş durdy welin, ýedi howaryşyň içinden geçip, Haşyň atan oky howa gaýyp bolup gitdi. Näge özüne Haşym gurduryp ol güni agşam daňa çenli zabalandyryp söweş etdi. Ýekeje özi. Haşym 270 adam dünýeden 270 adam howaryşy öldürip, özi hem şehit boldy. Haşym şehit bolanda Huseýin seretdi welin, gördi, hiç ýaralary galmandyr. Ýöne Ymam Haseýiniň öz agasynyň bir awy içip ölen agasynyň bir ýeke ogly bardy, Kasym diýen. Şo Kasym ogly ýaňky Huseýniňem inisi Bu geldi-däm Huseýinden, Eý, Huseýin, maňa aga jan, rugsat berginiň senden öňürti çykyp söweşip öleýin diýende, Bargynyň inim, saňa rugsatdyr diýip, başyndan sypap, patany berip, el göterip, Kasym insini ugradyp goýberdi. Kasym bär tarapdan howarçylara baranda, Abdylla Zyýat muny tanaýardy-da. Abdylla Zyýat aýtdy, Saklanyň, howarçylar diýdi. Bu diýdi, Hazreti Alynyň agtygydyr diýdi. Ymam Hasaýnyň ogly, Muňa ýekme-ýekden barmaň, baranyňy öldür durar, ýaş görmäň diýdi. Bu diýdi, babasy Hazreti Aly aha durşunda atyň göwsüne çenli gan çaýkanyny gördüm diýdi. Hazreti Alynyň. Bulam şo babasynyň ondan biri bolanlygynda munuň öňünde düg durmaz diýdi. Sizem barmaň, ýaş görmäň muňa diýdi. Birden topulyň hemmäňiz diýdi. Rugsat edende howaçylar welin ýaraglaryny ýitiläp, özlerine timar berip, birden hemle kylyp topuldylar welin, Kasym howsala batyberdi-de, birnäçe ýerinden ýara sany köpelip, ýaş oglan Kasym howsala düşüp, aljyrap, indi gylyç göterende eli sandyrap, hereketden gitmekçi bolup, gözi garaňkylanda, Babasy Alyny ýat edip, Baba jan, halyma rähm et, duşmanlar içinde ýalňyz galdym, özüňden medet bolmasa diýip aglap, gylyç urup beren ýerinde Kasym bir söz diýdi. Eý Keremi, ba Keremi, Kadyry senden medet. Barçalarynyň atasy Adam ata senden medet Herne bolgan külli mursal enbiýa senden medet Pahrym bolgan Hak Habibi Muhammet senden medet Çaryýarsyň ýa Aly Murtaza senden medet. Ha-ha-ha-hy, men nätermen, boldy bu bagrym kebap. Näçe wagtdyr içmedim men zerre bir katra synap. Ýüregime ot düşüpdir, boldy bu bagrym kebap. Käpir eftalar içinde çekmişem sansyz azap. Babam bolgan ýa Aly Murtaza sizden medet. Bi käse-ýu binawar men, ýokdurar hemdem maňa. Bu howaryşlar içinde düşdi ýüz-müň gam maňa. Dostum aglar, dostum aglar, şum rakyplar şat olup horramyňa. Iş bu günde koluňyzdan siz bereý hemdem maňa. Atam bolgan ýa Aly Murtaza senden medet. Ýa Aba Bekir, Omar, Osman, Aly, haýral aman, Agzyma tutdy pyýala, sakyzy melki ajal. Her kime ýetse ajal, weý, kylma dünýäde haýal. Kasym aýdar, Ruhuňyzdan ýüz tutar men her mahal. Atam bolgan ýa Aly, Murtaza senden medet. Kasym aýdar, Ruhuňyzdan ýüz tutar men her mahal, Babam bolgan ýa Aly, Murtaza senden medet. Ondan soň Kasym 72 howaryşy at üstünde öldürtdem özi hem şehit boldy. Şehit bolar wagta ýetiberipdi-da Kasym. Şehit bolmanka ýokardan owaz geldi. Eý, Kasym, uruşgyn, jennetiň gyzlary saňa tomaşa edýär, bir ýokaryňa ser sal diýdi. Hä, musulman bendesi ýaňky şehit bolar ölüm ýagdaýyna baranda gözüne şu alamatlar görner eken, jenneti bolsa jennetiň hürleri görner eken. Şu alamatlar gözüne göründi, Kasym şeý diýip ýokarsyny bakdy, soňky hereketlerinde welin, Bir topar hüýr gyzlar elleri käseli al şeraply gülüşip bakyp durupdyr. Eý, Kasym, sen o taýda suw içmeklik saňa o dünýede kesildi diýdi. Indi sen biziň bilen bärde şerap içersiň diýip, hüýr gyzlar gülüşip bakyşyp durupdyr, uzyn-uzyn saçly gyzlar. Hä, Kasym şolaryň yşgynda eli gopup gitdi. Bir gylyç eline alyp gitdi. Şoň yzasyny bilenok şolaň owadanlygyndan ýana. Kasym şu hereketde durka agasy bilen hoşlaşyp iň soňky demlerinde, Agajan, baryb-a hoşlaşyp bilemok, ýagdaýym ýok, ýöne halyňy Murtuz aga, Mustapa aga babamyza aýdaryn, hoş gal, bu gowgaly hasretli dünýede agajygym diýip, soňky demlerinde Kasym bir söz diýdi. Eý, gider men pany dünýäden janym agam hoş gal indi. Gider men pany dünýäden janym agam hoş gal indi. Gutuldym jebri jepadan hanym agam hoş gal indi. Halyň aýdar Murtaza aga, Patma ýaly Mustapa aga, Gamgyn bolma men gedaga, Hanym agam hoş gal indi. Üstümizde ajal aty degdi Ezraýyl haýbaty, Ýetişdi ajal nobaty, Janym agam hoş gal indi. Baryp halyň sorabilmen, Güldük ýüzüň göräbilmen, Kasym aýdar ýöräbilmen, Kasym aýdar barabilmen, Janym agam hoş gal indi. Dost ýarym meniň, hossarym meniň, Gamhorym meniň. Kasym aýdar barabilmen-ow, Janym agam ýörebilmen-eý, Hanym agam hoş gal indi. Andan soň Kasym ýene ýedi howaryşy emedekläp, dyzanaklap öldürenden soň özi-de şehit boldy Kasymyň. Şu taýda Ymam Hüseýin ýaranlaryna seretdi welin, bir kişi hem galmandyr urşujy dost-ýarlaryndan. Olaryň çagajyklary, hatynlary galypdyr. Eý, Hüseýin, sen dur, biz özümiz çykyp söweşip öleris sizden öňürti diýip merdanalarça şehit bolupdyrlar. Şu taýda Ymam Hüseýin özünden başga urşujy galynmadygyny görüp, gürzi ýaraglaryny alyp, Emin gurşun Şähriban bilen hoşlaşdy-da, duşman goşunyna tarap, howaşlara tarap at sürüp ugranda, munuň uly ogly Ymam Zeýnelabdyl on sekiz ýaşly ogly düşegiň üstünde gyzamykda ýatan wagtynda gyzamyk keselinden turubilmän otyrdy. Atasynyň duşman howaşlara tarap ýöränini görüp, Dädemiň aljyraňly hallaryny gözlerim meň görmesin diýip ýüzüni o tarapa öwürdi. Emma ondan kiçi ogly Aly Ekber on dört ýaşly ogly atasynyň howarçylara tarap atlanyp ýöräp barýanyny gören ogly bu bu taýdan turup atasynyň öňünden duşlap çykaga-da atasynyň jylawyndan mäkäm ýapyşyp elini oraşdyrdy-da, Ýa däde Huseýin! Seniň bu howaryşlar içine girip, aljyrap, hossarlar istäp, gyzyl ala gallara boýalyp, iki tarapa hossarlar istäp aljyrap duran gözlerim görse, men özüm pyçaklaryn, ata, sen çykyp söweşip ölmänkäň, men çykyp söweşip ölerin men diýende, eý, oglum, sen Perzent bolup, men ata bolup, seniň bu aljyraňly hallaryňy meň atasy, ataň görüp dursa, nähili ýagdaý bolar? Ýok, oglum, men seni bu ýaş janyňa goýberjek däl diýende, Ýok, ata, asla bu jylawy sypdyrjak däl, maňa rugsat etmeseňiz şu söweşmän-ä diýip, jylawyna elini orap, mäkäm ýapyşyp, Bir söz diýdi ogly Aly Ekber Huseýin hem jogap berip, ata-ogul gam-hasretli bir söz diýişdiler. Rugsat etgin eý janym atam sen maňa A rugsat bergin eý kyblaýym sen maňa Kaklyşar men eý alem-i içinde Hemaýat eder men Kadyr Allany Söweşer men eý alem-i içinde. Aly Ekber gözümiň nury din hoşum Sen oturgyn-eý men gideýin-eý söweşe Ýüregimiň kuwwaty gözüm nury sen-ow Sen oturgyn-eý men barar men-eý söweşe. Atam maňa beýle sözler diýmegil, Synam işlemi hijran daglara goýmagyl. Iş bitirmez diýip oglan saýmagyn eý, Kaklyşar men nala meýdan içinde. Olar köpdür eý, ýeke özüňi basarlar. Ah ýeri, Ýezidiň öňünde başyň asarlar. Sen ölseň Resulyň nesli kesiler-ow, Sen otur sen-eý, men gideýin-eý söweşe. Haýyr indi howaryş öldürsin meni, Degmindi howaryş öldürsin meni, Ölmezemden ozal goýber men seni. Eger görmegeý men işbu ýüzüni, Kaklyşaýyn eý alym meýdan içinde. Guzym öz janyňa zyýan etmegil, Balam öz halyňa zyýan etmegil, Hazan urup eý täze gül dek solmagan. Oglum başyň ýaşdyr nähak ölmegil-aw, Sen otur sen-eý, men gideýin-eý söweşe. A sen bolmasaň hasta janym neýläýin, Bilbil bolup gülüstany neýläýin, Şu dünýäde hanyman nädeýin-eý, Kaklyşar men-eý alym meýdan içinde. Huseýin aýdar meni goýduň azara, Kerbela çölünde galdym bela. Seni tabşyraýyn Kadyr Allaha, Alla ýaryň bolsun bargyn eý söweşe. Hudaý ýaryň bolsun gitgil söweşe. Kaklyşar men ala meýdan içinde, Alla ýaryň bolsun bargyn eý söweşiň. Hyr yzyna dolandy, atasy ogly ikisi bilelikde. Bir bedew aty berdi, tylla täç başyna geýdirdi-de, biline zerrin kemer baglap, Hoş oglum, Alla saňa ýar bolsun diýip ugratmakçy bolanda, Emu Gulşen Şähribanym ejesi gelip, Waý oglum, men ölümge indi men garap duraýynmy seň ölümiňe diýip aglap aýagyna ýykyldy. Eý ene, merdana bolgunyň Bize şöýle kysmatlar, takdyr kysmat ozaldan şöýle hasretler maňlaýymyza ýazylandyr, diýip, müşgil käkiliklerini gerdenlerine ýaýyp, atlaryny asta-asta sürüp, aý dek jemaly leşgeriň orta arasynda görkezdi. Leşgerler pyşyrt-da-pyşyrt, Munuň ýaly oglan dünýä bir geler, iki gelmez, bakan tarapyna şugla berer, şöhle berer, Ýüzüniň nury, diýende, aňyrdan goşun serkerdesi Düýp Abdylla Zyýat gygyrdy. Eý, ogul, kim bolarsyň? Asyl zadyňy beýan et! Sen dek oglan bu dünýä iki gelmez. Özüň on tört ýaşly nowjuwan görnersiň diýende, Huseýniň ogly Aly Ekber, Meni näme tanaňyzokmy integem? Häzir meýdan içine geliň, onsoň tanarsyňyz diýip, haýbat bilen özlerini tanadyp, Aly Ekber nowjuwan ýaş hem bolsa haýbat bile bir söz diýdi. A men Husaýnyň ogludyryn Alynyň. Men Husaýnyň ogly Alynyň Kazy adly oýny duraman Mawiýa Aly bu jeňleriniň bir boýy güli duran Men Arap şanyň gyzynyň bir türpe perzendi duran. Bilmez bolsaňyz Aly Ekberi, Bilmez bolsaňyz Aly Ekberi, Meýdan içre sen-eý, Şahy Merdanyň oglunyň meni bir türpe perzendidirin. Hiç utanmadyňyz Hudadan, Muhammetden, eý tagun, Men şol älem ýaragy bossany saldym. Men Arap şanyň gyzynyň-ow, Şahym Merdan oglunyň men-eý. Men Arap şanyň gyzynyň bir türpe perzendidir-ow. Oho, bu-ýa ganym duşmanlarymyzyň hak biri eken diýdi. Muny ýetmekden barmaň, muňa-da birden hemle kylyň diýip Abdylla Zyýat buýruk berdi. Şo taýda näzenin Aly Ekberiň tarap birnäçe howaşlar ýene birden hemle kyldylar welin, Aly Ekber ýaş nowjuwan oglan aty zyňyp özi bilelikde şeýle bir zabalandyryp söweş etdi. Aly Ekberiň baran ýerinde bir tirik jan gutulmazdy. Aly Ekberiň kellesi gyzyp, gulpagy tasap duran Aly Ekber zabalandyryp şu söweş edip görşüne haýran galyp howaşlar çoladan çola çykyp Abdylla Zyýada tarap gaçardylar. Abdylla Zyýat gazap bilen höküm eder welin ýenedem howaşlar birden hemle kylardy. Ýöne Aly Ekberiň söweşine haýran galyp biri hem ýanyna kän golaýlaşmazdylar. Arka tarapyndan baryp Aly Ekberiň birnäçe ýerini arka tarapyndan jyrahatlandyrdylar. Aly Ekber Hä, nowjuwan, şu söweş edip ýören wagtynda arkasyna birnäçe ýara düşen, hä, indi hereketden gidip, muňam ysgyny gaçyberdi. Şonda ýokardan owaz eşidildi. Hä, bu suwsuzlykdan jigeri köýendi Aly Ekberiň welin, gyzlar ýokardan, Äý, Aly Ekber, sen o taýda suw içmedim diýip gam iýme, biz saňa intizar garaşyp durandyrys, tiz çelep bize gowuşgynyň diýip, Hüýr gyzlar gülüp bakyp durupdyr, eli käseli hüýr gyzlar. Şolaryň yşkyna seredip, Aly Ekber nowjuwan gygyrdy, Ýa däde Husaýyn, meň gözüme jennetiň hüýrleri görünýär-le! Diýende, Husaýyn oglunyň şehit boljagyny bildi. Ha, oglum, Hudaga ýapyş, seniň mertebäň tä öleýinçäň ataň ugrunda otlar çeýnäp semender bolup gezsemdim diýip ştaýda 14 ýaşly oglunyň şehit boljagyny bilen Huseýin uluglardan kuwwat diläp ogluna bir söz diýdi. Gel balam görkezgin destiň zarbyny, Meýdanda garyş derbe-der bolsun. Haý, goluň bergil babaň, hemaýat eýlegin Kadyr Allany, Medetkäriň Rasul pygamber bolsun. Gün şöhlesi bark urup dur ýüzüňde, Totylar lal sen sözläni sözüňde. Jindegi tä ölýänçäň yzyňdy, Ataň seniň üçin galandar bolsun. Aýyş bu gün ne ajap söwdada başyň, Halyňny sormana ýokdur hiç kişiň. Hijriňde kaknus dek çeýnäp ataşy, Ataň köýüp misli semender bolsun. Aý, eliň bergil babaň Aly destine. Atlanyp çykdyň howaryçlar üstüne, Şu gün çykdyň howaryçlar kastyna, Başyň götermäne mekeder bolsun. Hajyň deňeýi tä ölýänçäň ugruňda, Ataň seniň üçin galandar bolsun. Emma Aly Ekber nowjuwan atda, at üstünde ençeme howaşyny öldürenden soň hereketden gidip Aly Ekber ýere Agyp gitdi. Ýere ýykylandan soň ýerde pyýadalap, ençe howaşyny, janyny teslim edip, aç böri dek gulpagy tasap duran Aly Ekber howaşylara dyzap söweş ederdi gylyç bilen. Herekedinden gidenden garamazdan, kelleleri gyzyp, ýöne Aly Ekber Abdylla diýip gygyrdy-da. Çeşbirçileri ýerine salyň, öz çukurlaryna girsin diýende, çeşbi ýaý atyjylar öz çukurlaryna girip, näzenin Aly Ekbere tarap ýaýlaryny gezäp, 2000 sanak ýaý oky birden sypyk boşap gitdi ýaýdan. Aly Ekber ýene näçe ýerlerinden ýara sany köpelip, indi Aly Ekberiň dyzlary ýere oturdy. Dyzanaklap, şonda-da dyzanaklap, Üç howarşy şehit edip, ahyrynda elini ýere goýup, jan teslim edip, serem serlip yza agyp gitdi. Muny Aly Ekber öldürende dag-daşlar, çöldäki boz keýikli marallar gelip derýanyň o ýüzünde göz ýaşlaryny bulakladyp dökdüler. Derhal dag-daşlar lerzan urup, şeýle ahy-pygan tartdylar. Jülgeler ala zenzele bolup sarsdy. Derýalar joşup, bulakladyp gözýaşlaryny birden dökdüler. Emma bular bolsa begenişip kernaý-surnaýlary çalyp, yza tarap öz düýp goşlaryna dolandylar. Iki goşunyň ortasynda Aly Ekberiň näzenin meýitleri serlip ýatyrdy. Muny Ymam Hüseýin gözleriniň ýaşyny saklap bilmän atasy, aglaşyp duran çagajyklaryň ortasyndan pyýadalap gelip, öz ogluny bagryna basyp, öz çagajyklarynyň ýanyna getirdi. Ol şol gün Aly Ekberi göz ýaşlaryny bulakladyp döküp, Aly Ekberi öz ortalarynda depin edip torpaga tabşyrdylar. Emma Aly Ekberini ýere tabşyranlarynda Onuň gabrynyň üstünde şöýle bir ahy-efgan tartyp agy sesleri bar bir topar hatyn çagajyklaryň, Eý, Aly Ekber, eý, ýer, Aly Ekber, sen diýmänmidiň, bize göwünlik bererdiňiz, bu bir öter bäş gün ýalançydyr, hä, bu gaýgy-hasretlerem geçer gider, Ynha, ýene birek-birege duşup, gülüşip şadyýan oturarys diýen sözleriň düýn dämidi, bu gün nirde, eý, ýer, ýere girdi, Aly Ekber diýip ýanlarynda öz-özlerine köňüllik bererdiler. Eý, ýer, sen mun ýaly näzenin oglany öz gerşiňde ýöretmän, öz goýnuňa salmany nädip rowa gördüň diýip gabrynyň üstünde Huseýniň hanadan öwlatlarynyň agy sesleri daň ataýynça ýatmady diýýär. Şularyň agy seslerini ýaňky howaryşlar üýşüp duran bir topar howaryşlaryň aňyrky tarapynda bir şahyr howaryşlardan däl ol şahyr bir araby bir uly tire kuraýyş tiresinde Ymam Hüseýniň tiresindendi bulam welin şol Şahyr, kuraýyş tireli şahyr şularyň agy seslerini ýazyp alypdyr diýýär-de. Bularyň agy sesleriniň hiç ýatyşmandy agy aglaýyşlary. Şolaryň sözleri, bularyň kimler aglandygy, kimler gözýaş dökendigini hemmesini bir listde jemläp ýazypdyr. Şony hem Ýaňky bu kitaby ýazan, taryhdan geçiren edebiýatlaşdyryp edebiýada geçiren Orazmuhammet Kätibi şularyň agyny şöýle ýazan eken-da, şu goşgy bilen. Ol ýasyny tutyp Aly Ekberniň, Muhambetin tutyp Aly Ekberniň. Şa Huseýin hanadan aglaşar, Uly-kiçi toprak seçip başyndan, Emu-Gülşen şähribanym aglaşar. Gan bilen doldurdy gara gözlerin, Ölükler sanyna goşup özlerin. Göwslerine daş urup, ýyrtyp ýüzlerin, Daň ataýynça hanadanym aglaşar. Olar alyp Şa Husaýnyň daşyny, Suwsuzlykdan ejiz boldy goşuny. Daşyň özi bolsa döküp ýaşyny, Lerzan uryp dagu daşlar aglaşar. Parçalar şu derdi bilýärdiler, Özlerini her tarapa urdylar. Derýada näheňler, çölde marallar, Bol keýikli beýuwalar aglaşar. Uçupdyr elinden döwletiň guşy. Uçupdyr golundan döwletiň guşy. Ýüreginde jydalygyň ataşy. Gaýgy bilen geçdi ýazy hem gyşy, Şady-horram hür-periler aglaşar. Lerzan uryp dagy, daşlar aglaşar, Daň ataýynça hanadanlar aglaşar. Ondan soňra Ymam Huseýin aglap-aglap, daňdanlar gözi uka bardy welin, düýşüne Muhammet pygamber babasy girdi. Eý, perzent, saňa indi şu dünýede ýagşylyk gutardy diýdi. Şu günki dogan gün Aşyr aýynyň ony günüdir diýdi. Hawa, şu Aşyr aýynyň ony gününde Indi şu günki gün seň üçin iň soňky dogan gün. Sen özüň bize gowşarsyň perzent. Biz saňa intizardyrys. Gelgin tizden-tiz seni öldürgijiniň çat maňlaýynda dowzah nyşanasy bardyr diýip, ýene gözden gaýyp boldy. Muhammet pygamber. Gözüni açdy welin görse, daň saz berip, guşluk galyp gün dogup, gün eňegini sähelçe saýrap, ýerden ýokaryk saýlapdy-da, Ýokarlygyna eňegini göteren Gün, hä, bir tarapda zary girýan bolup aglaşyp duran ülker ýalyjak çagajyklar gördi, bir tarapda bolsa baýdak-baýdak, sanjak-sanjak duşman goşunlaryny gören Gün asmana tarap gyzgyn öz howruny ýakyp şapyrdap galdy. Emma welin şo taýda howarçylardan ýene owaz boldy, Geliň söweşmäne bar bolsa erkek urşujyňyz. Şo taýda Huseýin seretse ýeke tirik adamam ýok. Erkek adam urşujylardan bary çykyp merdanalarça wepat bolupdyr. Olaryň çagajyklary hatynlary galypdyr aglaşyp. Şu taýda Emi Gulşen şähribanymyň ýanyna geldi-de Huseýine aýtdy, Eý Emi Gulşen şähribanym, men bu gün dünýäden gidermen diýdi. Eý, Huseýin, sen bu gün dünýeden gitseň, bu melgunlar bize nä günler görkezer? diýende, Ony Huda biler. Emma men seni Hudaýa tabşyrdym, bu çagajyklammam saňa tabşyrdym diýip, şu taýda Huseýin bir söz diýdi. Indi gider boldum, indi gider boldum pany dünýeden. Indi gider boldum pany dünýeden, Emuljen şähribanym hoş indi. Tagabbal kyldym men seniň ýanyňdan, Arap gyzy mähribanym hoş indi. Sizleri tabşyrdym Kadyr Hudaga, Rahat eder boldum dal bakyga. Razy bol kanaga, sabr et belaga, Ady Zeýnel ol bimarym hoş indi. Ölerim beýan boldy indi öler men, Ölýänçä meýdanda uruş kylar men, Läşim çaşyp Kerbelada galar men, Arap gyzy şähribanym hoş indi. Läşim çaşyp Kerbelada galar men, galar men, Arap gyzy mähribanym hoş indi, Aly Asgar nowjuwanym hoş indi. Ondan soňra Huseýn güz ýaraglaryny asynyp, howaşlara tarap at sürüp çykdy-da, Eý, melgunlar, sizde intek meniň ganym bardyr diýdi. Meniň intek agalarym bar, atam Alyň dostlary bardyr. Malyk Aždar baba, Emir Musaýyp gazy, Halid ibn Welid, meniň agam Ymam Muhammet Hanapyýa, bular sizden meň ganymy sorarlar. Şu wagt siz bu dünýäniň ýalt-ýultuna buýsanyp meň başymy kesýäňiz. Ýöne, bu pelek size hanjaryny gaýtadan bir urjakdyr. Menden on esse beter edip urjakdyr. Häzir bolsa siziňki üstündir, melgunlar. Tiz çelep geliň meň garşyma, ganyňyzdan dowzah suwsandyr diýip, at bökdürip durdy. Hä, Huseýin welin gaharlanyp, gazaplanyp, hä, at debsäp, bir nagra tartyp ýokaryk bökdi welin, Huseýiniň nagrasyndan 700 howarşyň aty ürküp, atdan ýykylyp, bagzylary jan berdi, bagzylaryny at süýräp alyp gitdi. Howaryşlardan ýedi ýüzüsiniň. Emma Abdylla Zyýat gygyrdy, Äý, Huseýn, sen integem uruşýaňmy? Seniň dost-ýarlaryň wepat boldy. Sen integem söweş edermi sen? diýende, melgun, Indi siz öňümde ýekeje närse bolmaz, sizden başga diýdi. Häzir bolsa garşyma garşydaş durjak adamlaryňyzdan iberiberiň diýip ýaý okuny aldy-da, Hä, ýaýyna gezäp, sagdakdan çykaran ýaýyny, ýaňky okuny ýaýyna çekdirip, bir sypdyrdy weli, dokuz howaşyň içinden geçip, howada oka aňryk gidip oturdy ýere. Hä, ondan soňra özüni gurduryp, Huseýin şeýle bir zabalandyryp, wazalandyryp söweş etdi. Huseýiniň baran ýerinde bir tirik zat galmazdy. Barşyna Huseýin Näge şeýle bir söweş ederdi Huseýiniň bu gyrýan adamlary Ezraýyl alaýhyssalamnyň bazarlary gyzyp jan-janyny alyp ýetişibilmezdi. Şeýlelikde pälwanlar welin çoladan çola çykyp baý gaçardylar. Huseýin şu söweş edip ýören ýerinde öýlänlere çenli söweşini dowam etdirdi. Emma 10 000 sany çeşbirçileriň, 2000, 4000 sany çeşbir ýaý atyjy melgunlaryň hojaýynyna Omar Saad diýerdiler. Ýaňky aýdan Omar Saadym, ogly Haşym bu tarapda, Huseýin tarapynda şehit boldy-da. Şol Omar Saad ýaý atyjy melgunlaryň hojaýynydy şol. Çeşbir ýaý atyjylaryny öz çukurlaryna saldy, jemläp. Hany, Huseýne tarap hemmäňiz ýaý oklaňyzy sypdyryň diýdi. Öň iki müňden salýan bolsa, indi dört müňsünem hemmesini jemläp saldy Omar Saad. Dört müňüňizem sagdaklygyňyzdan ýaýyňyzy çykaryp, okuňyzy çykaryp ýaýa gezäň, atyň diýende, 4000 çeşbirçiler ýaý oklaryny sagdaklaryndan alyp, çekip, dört müňsünem sypdyryp goýberdi. Birden Huseýne tarap sypyk gaýtdy welin, birnäçe Huseýin 72 ýerinden jyrahatlandy. 72 ýerinden ýara düşdi. Şo taýda Huseýin gylyç göterende eli sandyrady. Hereketden gitdi. Aýaklarynyň burny bilen. Ýewfrat derýasyna tarap jylawyny, atyny öwürdi welin, Ýewfrat derýasyna golaýlanda, sahy Sad Wakgasyň ogly Omar Sad sagdakdan demir okuny çykaryp, Husaýyna gezäp, mis okgaýy bilen sypdyryp goýberdi. Husaýynyň edil oňurgasyndan jopba girip, Atdan agyp ýere ýykyldy. Huseýin ýykylanyny görüp, kernaý-surnaýlar çalyp, begenşip, bir topar goh-gykylyk peýda boldy. Emma Huseýiniň ýykylan Huseýiniň ýykylanyny görüp, Huseýiniň aglaşyp duran çagajyklarynyň içinden bir dokuz ýaşly Salyh diýip bir oglanjyk eline uzyn çybygy alyp, çyrlak gaýdyp gelip, howarşylardan gagaryny çykarjak bolup gelip, üç howarşyň urup gözüni çykardy. Emma Salyhyň arka tarapyndan döşüne urup, Salyhy hem şehit etdiler. Salyhyň enesi garry aýal eline uzyn kesmençe taýagy alyp, başyndaky topbyny bir gapdala zyňyp, ýalygyny biline çigip, gygyryp gelip, ýedi howarys atdan urup ýykdy, ikisini öldürdi. Beýnä degen, taýagy beýnä degen-dä ikisiniň, ikisine. Hawa, ony öldürdi, emma Salyh neressäniň enesi hem gelip arka tarapyndan hanjar urup şehit etdiler. Huseýniň galany çagajyk, aglaşyp duranja çagajyklar hatynlar. Huseýin şu ýagdaýa barýança Huseýniň üçin, Huseýin üçin hanadanlarynyň aýallary şu ýagdaýa barýança özlerini wepat etdiler diýýär. Emma Huseýin şo aňyrda ýykylyp ýatyrdy Ýefrat derýasynyň boýunda. Emma indi Huseýniň oňurgadan aşagy işlemän, bir hilek bir ysmaz boldy. Şundan aşagy Huseýniň ysanok hiç zada. Emma eli bilen süýşüp baryp, Ýefrat derýasyndan baryp, näme-de bolsa suw içeýin diýip baryp içjek boldy welin, Hudanyň gudraty bilen bir garyş Ýefrat derýa çökdi aşak. Huseýniň agzy ýetibilmän yzyna galdy. Hä, ýokarsyna bir seretdi welin, bir topar hüýr-periler elleri käseli. Eý, Huseýin, sen o taýda suw içmedim diýip, gam çekme, saňa suw diýdi, bir wahal on iki gün mundan öň kesildi o dünýede suw diýdi. Indi sen biziň bilen şerap içersiň bu taýda diýip, hüýr gyzlar, biz saňa garaşýandyrys diýip gülüşip bakyşyp durdular. Emma Huseýin näme etjegini bilmän, şol Ýefrat derýasynyň gyrasynda ýykylyp ýatyrdy. Bar Huseýniň başyny kesip gel diýip, Abdylla Zyýat bir ýigidi höküm edip ugradyp goýberdi. Ol ýigit gelip, Huseýne tarap geldi-de, Eý, Huseýin, men seň başyňy kesjek men! diýdi welin, Huseýniň gözleri gandan uýup dolupdy. Huseýin gözüniň ganyny syrkyp, mundan aşagy işlänok, ýöne eli bilen şeý diýip syrkyp, Seretdi welin görse, ýaňky ýigit jennetiň ysy üstünden urup durupdyr. Eý, ýigit, diýdi, sen özüňi güýç bilen dowzaha eltjek bolýaňmy? Hawa, bu öňde ýatan Hazreti Aly ýaly kişiň ogly ýalakla, sen kimiň başyny kesjek bolýaň? Sen adyňa nälet okatjak bolýaňmy öz tohumyňa? diýdi. Hawa, kyýamat güni Rasulla näme jogap berjek? Diýende, Eý, Huseýin däde, saňa eden bet niýetimi bagyşlajakmy? diýip, öz Huseýin üçin kesmäne getiren gylyjyny zyňyp goýberdi-de, ýemedekläp gelip Huseýiniň aýagyna ýykyldy. Huseýin maňlaýyndan sypap pata berdi. Huseýin üçin öldüreýin diýip getiren gylyjynyň baljagyndan baryp berk gysyp, yzyna tarap okdurylyp, 73 howaryşy öldürip, özi-de şehit boldy ýaňky ýigidi. Şümrük gaýtdy, goşun serkerdesi. Şümrük geldi-de, atyň üstünde güpbe düşdi. Eý, Huseýin, men seň başyňy kesermen! diýdi. Huseýin ýene gandan gözi dolupdy. Ganyny syrkyp seretdi welin, görse, çat maňlaýynda dowzah nyşanasy bar ýaňkynyň, şümrügiň. Bu zatlar diňe Huseýiniň özüne görünýär. Hawa, gözüne görünýär. Eý, melgun, men saňa ýalbarman diýdi. Göwsüňi açgyl göreýin diýende, şatyrdadyp ýüňli döşüni, ýaňky ýüňli, ýaňky demir eşikleriniň iliklerini ýadyryp, ýüňli döşüni öňüne tutdy welin, şu tüýleriň içinden alty emjek, it emjekleri sallanyp durupdyr. Hä, näme bar bärde diýip, Bilenok ol, dowzahy melgun-da ol. Näme hiç zat ýog-a diýip, Ha, melgun, babam Resulla aýdypdy, sen meň başymy kesersiň diýip. Hä, men saňa ýalbarjakgä melgun diýdi. Ýalbaranymyň peýdasy ýok. Ýöne çagajyklaryma bir ser salaýyn diýip. Bir ülker ýaly aglaşyp duranja öwlatlarynyň çagajyklaryna bir seredip, iň soňky görşümdir çagajyklarym diýen niýetde seretdi welin, Husaýynyň razy Allahu anhuma mübärek başlary göwreden gymmat baha başy jyda düşdi diýýär. Hal gezip beren müňbaşy Hazreti Aly ýaly kişiniň ogly Ymam Huseýni on iki ymamyň biriniň başyny göwreden jyda düşürdi. Şo taýda ondan soňam Huseýin ýaňky şümrük hili iş eden ýalak edip, Huseýniň kellesini gylyjyň ujuna dürtüp oýnadaklap geldi-de, naýzaň ujuna dikip, Kimiň eli gönükä? Hany elini synap göreli diýip, nyşana edip Huseýniň kellesini nyşana edip atyp oýnadylar ýaý oklaryny. Ondan soňra Huseýniň öwlatlarynyň öldürer ýalysyny öldürip, çagajyklaryny, Emogulşen dagyny masgara reswaýa halda düýelere mindirip, leşger Şam taryga tarap sapar kyldy diýen. Ondan soň şo wagt Huseýin şehit edenlerinde derhal ýer ýüzi garaňky boldy diýýär, günortanyň yssysynda. Soň ýene-de birden garaňky bolup, ýene birden açyldy diýýär ýeriň ýüzi. Şo wagt Bir Allatagala haýbat bilen gözýaş döken eken diýýärler. Muhammet pygamber dileg etdi. Ruhlary dileg etdi. Päk-ä Perwerdigär-ä, beýle gahryň joş getirip, ýer ýüzüni suw aldyrma, ýa ýer ýüzüni od aldyrma, Nuh kowmy ýalak ýer ýüzüni suw aldyrma. Eden öz egni bilen çeksin, edene görkez-de ýöne meniň ummatlarymy Janyny heläk etme, amanda sakla diýip dileg edip doga okady. Muhammet pygamberiň dogasyndan bizler jahan halky ýöremegini dowam etdirdi diýýär. Bizem ine şol Muhammet Rasullaň dogasy zerarly şu dünýede gezip ýaşap ýörüs-dä. Şeýlelikde leşger soň uruş gutarandan soň Köpäniň halky, Huseýniň tarapdarlary Köpäniň ilatyndan galan-gaçanlary gelip Wepat edenleri aýratynlykda Huseýn tarapyndan 42 adam saýlap alypdyrlar, hälki uruş bolan ýerde. Aýratynlykda ýer jaý edip torpaga tabşyryp, jynazasyny okadylar diýýär. Galan 3015 sany ölükler howaryşlaryň ölükleri eken diýýär. Olary aýratynlykda bir ýerde depin etdiler diýýär, çukur gazyp. Hawa, Huseýniň bir özi 715 sany adam öldüren eken diýýär. Ondan soňra Ýolda leşger Ýol uzakdy, ýurt uzakdy. Leşger ýolda bir gije ýatym etmekçi boldy bir çölde welin, başyny kesene Omar Saad sargady şümrüge. Sandyga salyp Huseýniň kellesine berdi. Ynha, şu gije özüň sakla. Ertir irden leşger daň bilen enşalla Ýezit patyşamyza ýöriş ederis, ýöräp ýeteris. Ýöne şu gije özüň sandygy sakla, ertir Ýezide baraňda-da, men kesdim diýip aýtsaň, saňa patyşamyz birnäçe sowgat berer, altyn-kümüş berer, bir ýurda patyşa bellär, diýende, bularyň içinde birden Huseýniň tarapdarlary bar bolmasyn leşgeriň içinde, birdenem meni öldürip kelläni alyp gidibermesinler, maňa bir kömekçi garawul ber diýdi. Bar saňa alty sany kömekçi garawul, diýip, Omar Saad alty sanak ýigidi berdi. Ol şol gije leşger ýatym edip dynç aldy, çadyr guraşyp welin, ýöne ýaňky şümrügiň çadyrynda Huseýniň başy ýaňky ýedi kişi bolup sandygy sakladylar. Ertesi ir bilen Omar Saad çadyryň agzyny açyp seretdi welin, alty sany kül üýşmek durupdyr, külli üýşmekleri. Ýöne Ýaňky sandygyň üstünde oturan aman galan Ebu Bulhalat diýen bir ýigit ýüzüni tutup, şeýdip urnup aglap dur. Hany beýlekiler nirde diýip sowal sordy welin Omar Saad, Menden gürrüň sorama diýdi. Düýn nämeler bolanyny bilemok diýdi. Düýşümde boldumy ýa bu zatlar huşumda boldumy bilmedik. Bir çakyr içib-ä keýpimizi kökläpdik diýdi. Şondan soň näme-näme bolmady. Ondan soňam serhoş bolup kellämiz aýlawda boldy. Men saňa düýnki bolan zatlary aýdaýyn diýip ştaýda ýaňky sandygy saklan, kelläni saklan Ebu Bulhalat bir söz diýdi. Çakyr içdik barçalarymyz mes bolduk. Arak içip bir niçämiz mes boldy. Akyl we huşlarymyzy bir ýan eýledi. Gijäniň ýarynda bolan çagynda asman lerzan urup seda eýledi. Görmüşem bir bulut geldi asmandan, Gök ýykyldy diýdim, gork men gorkdum men jandan, Niçeler düşdüler her u her ýandan, Arzy sema ýene sersa eýledi. Bulutdan çykdy bir bir uzyn kişi, Gözleri nemlidir, ak ermişli. Sandykdan dessine çykaryp başy, Garly ýüzüni öpüp pygan eýledi. Ýene biri bükür bir kişi geldi, Husaýnyň başyny sandykdan aldy. Gözleriniň ýaşyny sil rowan kyldy, Ahyr urban ola meý pygan eýledi. Aý, oşol halda geldi Rasul paýgamber. Ahyry ýüzüni aşak salyp boldy Mekgedir. Barça sahabalar ýanynda bolup jemi, hemmeleri birden nazar eýledi. Andan soňra sap-sap bolup durdular, gol göterip tagryp edinmediler. Rasul baş alyp ýene goýdular, ah urgan Resulam efgan eýledi. Bir perişde geldi örän bihaýbat, Otda ne burt badyr-ow, diýdi Muhammet. Men gyraýyn bulary, sen bergil rugsat eý, Resul goýgul diýip perman eýledi. Aý, oşol halda geldi Aly Murtazan. Ah eý, dost meniň pajymny bergil Mustapa. Perzentlerimi gyrypdyr işbu rozyýaý, Ýüzün aşak salyp pygan eýledi. Resul rugsat etdi Aly dostuna, Otda ne burdy alyp durdy destine. Gürzi urdy her kaýsynyň üstüne, Barçasyn ýer bilen ýegsan eýledi. Ahyrynda Şümrüň nobaty ýetdi. Hazret Aly gelip golundan tutdy. Gandarym sen diýip bir haýbat atdy. Başyn kesip başa ynsan eýledi. Kadyr Allam ony dörtgöz it etdi. A Kadyr Hudam ony dörtgöz it etdi. Şümrügiň suwsuzlygy has zyýat boldy. Ol perişde otly neburt bir urdy. Ot ýapyşyp jismi sozan eýledi. A ondan soňra tutdy meni perişde. Ah ýeri Kim bolarsyň aýtgyl ýene näme işdi. Men aýtdym saýyl men bir bir perişde. Şahlar bi işlere meni rowan eýledi. Andan soňra şarpyk urdy ýüzüme. Mes bolup ýykyldym-ow, geldim özüme. Gara çekdiler meniň ýarym ýüzümi. Ol meni reswaýy jahan eýledi. Ol meni reswaýy jahan eýledi. Ol meni reswaýy jahan eýledi, Şalar bişlerge meni rowan eýledi. Men diýdi, özüm-ä ölmän diri galdym diýdi. Eý, Omar Saad, bir gözüm açdym welin alty sany kül üýşmek dur. Ýöne ýedinji şümrük bardy welin onam it bolup bir çyňsap, horkuldap barýanyna gördüm diýdi. Allatagala it öwrüp, ony dört gözli ite daýypdyr-da şümrügi. Kerbelanyň köpegi diýip aýdýandyrlar, häzirki zamandadam şo şümrük eken, Huseýniň başyny kesen. Ertesi ir bilen Aý şu gije, gije bolar welin ýa günortan dynç almaly bolanda, men-ä kelläni saklajak däl-de, kelläni saklajak däl-de, bu habary eşidip hemmesi. Hawa, ondan soň ertesi Ysgylan diýen şähere ýetişdiler, bir uly şähere. Goşun. Ysgylan şäheriniň giň howlynyň merkezinde, ýaňky merkezinde bir neme, giň howly bar eken. Şol giň howlynyň içinde Huseýniň öwlatlarynyň, ýaňky Emogülşen dagyny, oglanlar, çagajyklary bir howlynyň içine gabap, özlerem melgullar, keýpleri kök bolup iýip-içip, leşgeriň bolsa öňi şähere girip, yzy intek şähere-de girmän uzak eken-dä leşgeriň yzy. Ýöne o şol wagt bir Zerir diýip bir Ysgylanda güýçli söwdügär bar eken. Bulam Huseýniň dosty ekeni. Şol Zerir söwdügär gije ýarymdan soň magazinlerini ýapyp, öýüne tarap barýarka, görse, bir ýerde çagajyklar aglap otyr merkezde. Hawa, baryp bir sowuldy, Bä, siz bir tanyş ýüzler, siz bir ýagşynyň perzendine meňzärsiňiz. Näme üçin şu dünýäden ah tartyp pelege çydap bileňzok jebir-sütemne? diýende, Wah, çydar ýaly etdimi bu melgunlar diýdi. Ýemogulşen dyzynyň üstünde ýaňky ýedi ýaşly Huseýniň Aly Asgyr ogluny oturdyp maňlaýyndan, gulpagyndan sypap, Aglama oglum, bu günler geçer gider diýip sypap durdy.